Aleýkum hormatly watandaşlar Sapar aga salowaleýkum. Waleýkum Halmyrat aga barmysyň? Bar. Aýtdyga aýyň 25-ine duşsak oňa çenli dynç almaly. Hä. Tüweleme. Hawa. Ine obstanowkaň üýtgäpdir, hawa, fonuň üýtgeşik, hawa. Adamlaram garaşyp otyr, Sapar aga nirä ýitirim boldy diýip menden soraýarlar. Menem özi çykar bir ýerden aýdyp berer diýdim. Onuň üçin iýen-içeniň özüňki, gören-eşideniňden habar berersiň-dä häzir özüň watandaşlarymyza. Ýöne häzir bir aýtjak zadym bar Sapar aga, şu geçen günlerde indi bolup geçen bir topar waka bar-da biz indi ekrana çykybilmedigimiziň sebäbinem aýdyp bereýin. Meň çykybilmedigimiň sebäbi telefonym suwa gaçdy Sapar aga. Ol hemme içindäki zatlar bilen häzire çenli ony ne guradyp bildiler, ne tapyp bildiler. Şonuň üçin sen geleriňe garaşyp otyryn, kompýuterden gürleşeris diýip. Şonuň üçin watandaşlar bagyşlar. Ýogsam düýn çykjakdym bir 24-üne bolup bolmady. Sapar aga, esasy ine şol hepdäň biz üçin, şol halk üçin iň bähbitli wakasy ana Amerikada bolup geçdi. Hawa. Ine, guramaçylyk işlerini ine Olýa Çaryýewna bilen Zara gyzymyz alyp bardylar. Ýanyndaky ýoldaşlary bilen hemme gatnaşan adamlara birinjiden-ä Taňry ýalkasyn aýdýas öz adymyzdan. Hawa, ikinjidenem ana ol şo taýda çykyş edenleriň arasynda ine gazagystanly goňşy döwletimiziň wekillerem bar. Olaram sag bolsun, ine şeýdip öz goňşy döwletine doganlyk respublika öz goldawyny şular ýaly bildirip aýdanlygy üçin biz olara-da örän minnetdar, sag bolsunlar. Toýuna gaýtsyn hemme kişi. Biziň watandaşlarymyz gelen adamlar, gatnaşyp bilenler, bilmedikler, goldaw edenler hemmäňize Taňryýalkasyn. Gaty uly iş edildi o taýda. Soň ýene bir teklip boldy Sapar aga, şo taýda Watan üçin birek-birege eliň berjekmi diýip. Hawa. Ol Pribaltikaňky ýaly ol näçe kilometr ýa näçe ýüz, ýa 500 näçe geçdi şol birek-birek elde. 70 kilometr öýdýän. 70 mi bilemok. Şun şunçarak ýoly şol indi bizem indi aramyz üzňe bolsa-da onda-da her döwletde her ýurtda hany Türkiýeden Kiprden ýaşlarymyz eýýäm edip başlapdyrlar birek-birege el berip. Indi şeýdip ysnyşyp başlar halk indi Bu tarapy gaty gowy meselem. Ine birek-birege olam bir ynanmaklygyň bir bir mysaly bolup dur-da, ullakan mysal. Hem görelde hemmämize. Gaty gowy, Taňryýalkasyn eden işleri we inisiatiwasy üçin bilen gollanylmaly. Indi üçünji tarap ýurduň içinden gelen habar ýa garaşyp oturylyşy ýaly indi 25-i da Halk Maslahatyny ýygnady. Biz o taýda näme boljagyny mundan bir ýyl ozal aýdyp berdik. Haçan şol ýemeleri üýtgetmeleri şol girizjek bolanyny, näme üçin edilýäni, kim üçin edilýäni. Garaşylyşy ýaly hany bolup dur. O taýda üýtgeşik zat ýok. Bärde aýdara o o meselede halkyň meselem ünsüni sowara hiç zat ýok. Halk adamlar bilýär sebäp ol halkdan çözülýän zat ýok ýa halk üçin edilen iş däl o taýda konstitusiýany üýtgetmek onçu şonsuzam ol konstitusiýany geçen 28 ýylda näçe gezek zorladylar hä ol halkdan sorap üýtgetme girizilenak ýa halkdan sorap konstitusiýa çalşylanak halkyň pikirem soralynak maslahatam alynanak. Onuň üçin näme edip goýýan bolsa olar öz işleri diýip aýtdyk. Biz irde-giçde Türkmenistan haçan ykrar edilen güni, ýyly şol 24-nji ýylyň Konstitusiýasyna dolandyryp getirse, şonda biziň halkymyz, döwletimiz gutar diýen ymykly netijä geldik. Şo şo pikirem biz indi halka ündäp otyrys. Onuň üçin ol bu günki ol takyrdy etdi, 100 adam ýygnady, 1000 adam ýygnady. Agzyna geleni samyrdap otyr Sapar aga. Ony etdim-de, muny etdim. Näme edipdir ol? Halkyň deň ýarysyndan köpüsi ana sergezdançylykda gezip. Biz diýýär, bütin dünýä şular ýaly krizisde dur, ykdysady taýdan Türkmenistan ösüş gazanýar diýýärdi. Ho, ne utanýar bu adam, ne uýalýar. Asla bu doganda munda bir utanç diýlen zat ýok bolmaly çemeli, dogan gününden bäri. O duýgy ýok oň kalbynda. Bize haýran galdym Sapar aga. Indi söz sizden ýaşuly. Menä aýtjagymy aýtdym watandaşlar soň telefon sözlenende özüm öz kanalymda çykyş edip başlar. Häzirlikçe Sapar aga bilen bile. Ýaşuly sen indi şol şu günlerde indi özüň aýtjak bolsaň nirelerde bolduň nämeler gördüň näme işler etdiň aýdyp berersiň özüň ýok hasap gerek däl diýseň onam etmede onda şu günki gün şol syýasy meselesine geçiber. Näme etseňiz öz hakyňyz. Hä, Halmyrat, hawa, birki döwletde boldum, atlaryny aýdyp oturmaýyn. Hı. Hawa, hawa. Onnoň birki sany halkara guramalary bilen ýüz-ýüze görüşdik. Hawa. Ýaňky birinji neme mesele şu Türkmenistanyň ýaňky dwaýnoý buhgalteriýa diýilýär-de, ýaňky kiçjik kärhanalarda. Türkmenistanyň iki sany buhgalt nemesi bar, hasap kitaby bar. Türkmenistanyň esasy ykdysadyýeti türkmen döwletiniň daşynda aýlanýar-da. Şu daşyndaky pullaram şol ýaňky Türkmenistanyň çig mal biržasam şol sistemanyň bir nemesi ýaňky dolanyşyk, ykdysady dolanyşyk döwlete degmän daşynda aýlanýar-da. Şoň üçinem bank sistemasy düýbünden işlänok. Adamlaryň elinde nä kreditni kartoçkalary bar-da, mysal üçin aýdýan-da. Sen ýurduň daşyna çykýaň. Hä? Hawa, sen bankdan puluň bar bolsa pul alyp bilmeli. Hä, oň bir limiti bolup biler gündelik. 500 dollarmy ýa 250 dollarmy? Hawa, ýa 1000 dollarmy gündelik limit bolýar-da. Hawa, ýöne türkmen nemesinde 50 TL-den kän çekibem bolanok. Şu wada o-da ýok. Ol adamlaň puly banklar oň nemesine garantiýa bermeli. Adamlar nägile syýahat etmeli. Ýeriň torbaly pully syýahat etmeli. O bir ondan şu daşynda bir 60 65 prosent halk daşynda işleşip ýör pul goýberýärler-de. O-da şo gara kassaň üsti bilen gidýär-de. Ýaňky halk halk banky diýen ýalak bolýar-da. Ýaňky döwlet nemesiniň üstünden dälläni daşyndan aýlanýar-da. Özem bu döwletiň rugsadyndan bolman, rugsady bolman bu işler edilip bilnenok-da. Ine, şo barada gürrüň berdik. Gaty gyzyklanma bilen geň galyp neme diýýärler. Sebäbi türkmen bolmasaň bu bular ýaly shema düşünibem bolanok ekende. O geň zady. Owa, ýaňky daýzalaň Demesi Union banky ýalak bolupdyr-da. Şu şu daýza bank ýalak bütünlek sistema-da. Ýöne döwletiň daşynda aýlanýar. Ýagny döwletiň ykdysadyýeti ofisial döwlet demesinde aýlananok, bank sistemasam ýok diýmek. Owa halk puluny alyp bilmeýäniniňem esasy sebäbi şol ýagny walýutçyklaryň elinde, ähli naliçnyý pul şolaň elinde. Owa dolanşyk ýagny döwlet demesinde dolananok-da pul. Pul gara bazarda dolanýar. Ýaňky şuň iki iki kurs barlygynyň hem esasy sebäbi şol, onam döwlet edýär. Budam howpsuzlyk ýaňky milisiýa beýleki guramalaryň gollawsyz bu zatlar edilip bilinenok. Şoň üçinem ýa döwletiň içinde döwlet dwaýnoý buhgalteriýaly döwlet däl bu. Bu diýmek ýaňky biziň demämiz hökümetimiz ýok, döwletimiz hem ýok diýmek-de. Bir banda ýalak bir zat özlerine görä shema edipdirler. O Western Unionam çalşanok, çalşanda-da şolaň kanuny bilen çalyşýar-da. O hem puluňy iberýäň, bärden nemesine wznoslaryny alýarlar, o taýdaky alandanam alýarlar-da. Oňa-da ograniçeniýe goýýar, ol çasny bir zat-a ol, nähilek ol döwlete degişli zat däl. O kwitansiýasy bolmaly, ýenesi bolmaly. Bu zatlar hemmejesi bir gara bazar ýalak bir bazar. Ine, şu zatlary gaty gyzyklanma bildirip, ine, şuny ýaňky öz monitoriklerine salýarlar, şu barada-da işläp başlaýarlar-da. Özüm halkara guramalar nemesinde. Gaty geň gördüler. Bular ýalak zat bolmazy mümkin däl. Ýa mümkin, ine, bolup duran zat şu. 2 million, 3 million halkam şaýat şuňa. Her bir türkmen şaýat. Dogry. Ýa düşündirmämiz bir kun aldy. Düşüner ýalak dälde. Entegem soraglary bar. Ine. Mende bir sorag bar Sapar aga. Şol 12 milliard ýewro barada gürrüň gitdimi o taýda? Olaram bar, başga dokumentlerem bar. Biz olaň köp nemesini neme etdik. Şol zatlar bilen meşgul bolýan halkara nemeler bar-da. Hawa. Şolar neme aldylar. Başga-da kän soraglar bolýan, ony bu gepleşigimizde neme edip oturmaly. Hä, onda mende bir teklip bar, Sapar aga, şu şu pikirleri çugdamlap, hersini bir punkt bilen aýratynja her günde bir 20 minutlyk, ýarym sagatdan adamlar bilen paýlaşyp aýdyp bersek, şonda has düşnükli bormyka diýýän. Ähli zady bäş-on minutda gürrüň berenimiz bilenem adamlar bir ýöne bir gidip gelme syýahat däl-de, ol syýasat bolanda, onsoňam ol ykdysadyýet, esasanam şol döwletiň esasy fundamenti şol-da. Diýmek, onuň dargadan, pytradan bolsa nämäň üstünde dur? Ol gaty dogry aýtdyňyz, ýagny şo gara bazar başga zat ýok o taýda. Şuma Türkiýede Türkmenistana 100 dollar ugratma doly mümkinçilik bar. Hökümedem gerek däl o taýda. Western Unionam gerek däl. Her 100 dollardan 2 dollar, 3 dollar töleseň öýüňe eltip berýärler diýýärler. Boldy gutardy. Ol döwletiň gaznasyna düşýän zat ýok o taýda. Döwlet eýeçilik edenok şu puluň gatnawyna. Hemme zat Döwlet ýok, ýok. Döwlet diýlen zat ýok Türkmenistanda. Hökümet diýlen zadam ýok. Onda şony şeý diý Sapar aga, sen şu pikirleň çugdamlada her gün bormy, günaşa bormy, hepdede iki gün bormy, ýagdaýyňa görä häzir sen ol işleriňi tamam ediber. Ýöne bärde aýtjak bolýan zadym, hany düýn ýaşlar öz meýilnamasynyň dördünji bölümini goýdular-da. Hawa. Ine, halkymyza şo taýda ine açyk täze Türkmenistanyň ine açyk meýilnamasy kim näme goşjak aýyrjak bolsa ine şol ýaşlaň ýa gelejekki döwletiň düýbüni tutýan adamlaň hökümediň düýbüni tutjak adamlaň edýän teklibi şol meýilnamasy watandaşlar şuňa gatnaşyň görüň öz pikirleňizi ýazyň. O biri gelip eder diýip oturmaly däldi, siz şu wagtdan şu zatlara gatnaşyp, öz pikiriňizi aýtsaňyz, onda diýmek gelejekde sizem bilýäňiz, şu tada siziňem goşandyňyz bar, razylygyňyz bar ýa-da närazylygyňyz bar. Eger şu taýda gatnaşylmajak bolsa, onda haçan gatnaşmaly adamlar döwletiň işine, syýasata, ykdysadyýete, parlamente? Şony öwrenmeliler. Bizde bir Sapar aga, halkymyzda biraz ýaltaçylyk bar-da, aý biri eder-de. Özüňiz etmeseňiz kim etsin ony? Her kişi aý ol eder-de, etsin han göreli bakaly, eger gowy bolsa bararys, bolmasa-da goşulmarys, bize şu günümiz bolýar diýip oturarlar. Az däl ony ýaly adamlaram. Ýöne şu edilýän işleri bir üns berip diňlenilse gaty ullakan iş edilip oturylan işler. Bu täze gelejekki Türkmenistanyň düýbi, fundamenti. Şuňa bir her bir adam öz goşandyny goşsa, şonda bir sütün bolup berk durar. Ýöne ol meňki däl, maňa degişli däl, men bilemok, aý nä mesele özleri bilýär diýip oturyljak bolsa, ýene-de öňki-öňkülik borda. Men şony aýtjak boldum. Gaty gowy edip ýazypdyrlar ýaşlar. Öwran-öwran diňlemäge mynasyp şu çykyşlar aýdylýan zatlar. Bir topar elbetde pikir edýändir, aý bu howaýy zat bolmaz ýa bir erteki ýaly. Ýok, bolmaly zatlar şular, edilmeli zatlar. Şular bar zatlar Ýewropa döwletlerinde ýa beýleki döwletlerde. Nusgalyk alnyp edilýän zatlar. Ony oturyp ol Andersen ýaly erteki ýazylyp aýdylana döwletlerde bar tejribeden ugur alnyp edilýär. Ýöne şu işini bilýän adamlaryň ýazýan zatlary. Tejribesi bar adamlar, okuwy, bilimi ýetik adamlaň ýazýan, düzýän zatlary şu meýilnama. Bu bize taýýarlap berýärler halka. Ine bizä şuny etjek bolýar, siz nähili görýäňiz diýip. Indi halkdan gerekdä indi yzyna gaýtarmak saçagyny. Näme salýar? Gerekmi bize şu ýa gerek dälmi? Gerek bolsa belki bu taýsyny düzetmeli ýa bu taýsyny düzetmeli diýip aýtsalar, ine şonda Ine çekeleşip berkişer gider oturar. Meýilnama soň ertir maksatnama, maksatnama-da soň kanun bolup çykarda parlament goldasa. Ine, netije şol bolar. Şony aýdaýyn diýdim Sapar aga. Sizem goşjak zadyňyz bar bolsa, ine ýaşlaryň işini aýdyp bilersiňiz. Ýok, siz ýokkaňyz hana serediň olaryň edip oturan işlerini. Ýaşlar ýaşlar işleýär, o syýasatdanam biraz uzagrak bolup işlejek diýýärler, onsuna-da biz dogry baha berýäs-de. Ýaňky biz döwlete iň soňy ýaňky hünäri diýilýär-de, türkçe. Liýakat diýilýär. Konstitusiýanyň içine girmeli zatdyr. Hünäri hünär diýmek professionalizm diýlen ýalak neme bolýar-da, türkmende olar ýalak düşünje-de ýok. Ine türkmende ýiten zatlar bardyr. Şo zatlar yzyna gelmese, biz ne döwlet bolup bileris, ne millet bolup bileris, ne-de adam şekilli adam bolup bileris. Birinjiden türkmeniň kimligi ýok bolup gitdi. Kimlik diýmek men, ine, men şahsyýet. Ikinji, ýagny döwlet gurluşynda liýakat, professionalizm diýlen bir zat bardyr. Düýbünde şo bolmasa, özem konstitusionnyý nemede girizmelidir. Soňam meslek, ýagny professionalnyý assosiasiýalar ýalak birlikler, o türkçe birlik diýilýär, eme terjimesi assosiasiýalardyr. Meslek, akademiski bilimli nemeleň nemeleri bolmalydyr. Ol döwlet gurluşy däldir, ol jemgyýetçilik meslek gurluşydyr. Ol döwlet demesi bilen ýaňky ol Cumhurbaşkanmy ýa prezidentmi naznaçat edip aýryp goýulýan neme däldir, öz meslek nemesinde özleri saýlap özleri çykarýandyrlar. Şu professional nemeleň kanunlaň esasy nemede şo taýdan gelýändir. Ine, onnoňam döwlet apparatynda professional däl adamyň döwlet nemesinde görew almak nemesi gadagandyr. Bolmasa-da ine şular ýalak zat gelýändir. Ine bir döwleti betbagtçylyk etdiler-de. Şunam ýapjak bolup her tüýsli şerraýlyk et, şu adam edip ýörler-de. Buň ine şeýle siziň gedaý galjagyňyzy Biz ene 92-nji ýyl, 95-nji ýyla çenli, 94-nji ýyla çenli şulaň ýazgylary bardyr. Stenografiýa ýalak ýazgylary bardyr. Biz ýedi-sekiz sanak bäş oblazyň hemmejesinde birden, ikiden ýörite şu reformany geçirmesek şu güne geljegiňiz barada şo wagtlar gürrüň edýärdik. O-da görnüp duran zat. Ine, şolaň arhiwleri galdyrylsa, ýazgylaram bardyr, wideo ýazgylaram bardyr, ses ýazgylaram bardyr, stenografiýalaram bardyr. Ol meň elimde galan zat däl, ýöne ýaňky reforma instituty bardy, özümiz açan. Şolaň nemesinde bolmaly, arhiwinde bolmaly. Ýöne gapdaldan biz ýaňky telewideniýänem Gazet-žurnallaram çagyrýardyk, hemmejesem bardy, KGB-sine çenli bardy şo taýda ýazýardylar. Şo stenografiýalara seredip görseler, ine şu gün, ine şu günki ýetjek ýagdaýyňyzy şo wagt aýdýardyk, şo wagt etmeseň ine şu bolýar diýip aýdýardyk. Ine professionalizm diýilýän zadyň nemesi şol. Hä, buny üstüni ýapjak bolup birinjiden-ä halka hiç ýerde jyňky çykarylan däldir, bir adam eşidenem däldir, görenem däldir. Ol bir adam däl, o taýda müňläp adam bardy. Hawa, şaýatlyk edip bilýän ýaňky erkek göbekli ýa-da aýal adamam çykmady bu güne çenli. Şu gürrüňi eden adam senem eşiden dälsiň. Ýöne bäş oblastda müňläp-müňläp adam şuny diňländir, eşidendir, şaýatlary bardyr, ýazga girendir, stenografiýasy çenli bardyr. Sebäbi oblastyň başlygy oturyp ýanyny şolar bilen edýärdik hemmejesini. Özem ep-esli neme. Ine, professionalizmiň öňden görýän, bilýän nemesiniň gulak salynmasa, bolunýan zatdyr şu. Hä, buny neme etjek bolup, üstüni ýapjak bolup näme etdiler? Ine, bizi ýalakyna halk duşmany etdiler. Hawa, näme üçin erbet ýaşaýanam ine şul adamlar üç ýylyň, dört ýylyň, bäş ýylyň pagtasynyň puluny alyp gidipdirler. Şonuň üçinem siz aç. Hawa, şular ýalak hekaýany şu güne çenlem aýdyp ýörler-de. Buny şu üstüni ýapjak bolup. Özem diletantizmiň düýbi şo taýda otyr. Şonda-da şo taýdaky ýolbaşçylaryň segsen-togsan prosenti garşydy. Şu reformalara garşydy. Ine, ýaňky liýakat diýilýän demäň näme üçin gerekdigi, şoň aşagyny çyzmak üçin aýdýan men. Ýaňky hünäri demäň. Bir unitaz ogurlap ýöreniň ýa-da bir şarlatan ýaňky kommunist partiýaň birinji sekretary oň kellesinde ýaňky partiýaň ideologiýasyndan başga hiç zat bolmajagyny. Ine bulaň oratorlaram ýaňky Onjuk Musaýew ýalak ol bir topar ýene-de gapdalynda bir topar nemeler bardy. Şolar ýalak rupurlary. Ine şu günki düýeçi ýaňky ol Çokga sakgal, ine, rupurlar şolar ýalak nemedi. Şu günem şony görüp ýörüs-dä biz. Üýtgeşik hiç zat däldir. Ine, professionalizm diýilýän zadyň gulak salynmasa betbagtçylyga getirýän nemesidir şu. Şoň üçinem döwlet gurlanda şo zatlary konstitusion nemede oturdylmalydyr. Bu hemme döwletde bardyr. Bolmasa ne syýasatçyň elinde, ne propagandistleň elinde, ne žurnalistiň, göriň elinde döwletiň ykbaly berilýän däldir. Berilse ine şular ýalak döwründen çykýandyr. Ine iki ýarym üç nesil zaýaladyk. Ýa sowatsyz goýduk. Olar ýöne bir ot ýalak ýaňky iş güýç ýaňky ýa köçe süpürmeli ýa gar iş etmeli. Şeýdibem 90 prosent şeýdip çörek tapmaly ýa biriniň hyzmatyny etmeli. Ine, ýaňky bir gijijek nemäň ýalňyşyň getirýän bir döwlet üçin getirýän betbagtçylygy. Ine, şu zatlaryň öňüni ine ýene-de şu adam gaýtalanyp dur-da şo. Ine biz jan edip adamlar neme diýýäs bolýun, Biziň üstümizde nägilek neme diýerler. Halmyrat. Hä? Owa. Bir bir ýarym million agyr ogurlap gaçypdyr diýýär, beýleki 50 million diýýär, ýene biri 350 million diýýär. Owa, ýene biri 3 ýylyň pagtasyny diýýär, näçe näçe milliard diýýär, alyp gidipdirler diýýär. Owa. Owa. Özlerem ene ekrandan aýdyp otyrlar-da. Nä, neme Halmyrat şolaň bir ýüzde biri elimde bolan bolsa, şolaň hemmejesini ýakardym men. Türkmen başyna çenli şuny aýdyp ýörenler hemmejesini üýşürip. Ine, şol ýaňky reformalaň öňüni almak üçin KGB-nyň ýörite goýberilýän demesidi. Ýa men gaýdamda men Monte Karloda bir ýerde ýaşap ýören, gaýyklaryň üstünde gezip ýören adam ýaly edip görkezýärler-de. Şu adam şol ertekileri Ýaňky demäň sahnaň aňyrsynda şol aýlanýatda. Ýeme-de Sapar aga indi men bu ştada goşaýyn aýtmaly ýeri geldi-de meselem şu şulaň diýşi ýaly 350 million dollar alan bolsaň ýa ogurlan bolsaň o biz bir deme bärde hukuk döwletinde ýaşap otyrys-a Şwesiýada Senden eýýäm ölüň soragyny ederdiler nirden geldi bu pul, näme üçin sende şu bar diýip. Ýa-da sen eýýäm Forbes-iň sanawynda durmaly iň baý adam bolup Şwesiýada ol 350 million, üç ýarym milliard dollar kron bolýar. Onça pul kimde bar? Menä hiç bir bolaýmasa bir şahsyýetiň elinde hiç kimde ýok. Halmyrat, ony ony ýöňün neme Türkmenistanda şo pul barmydy Sapar ogurlap gaýdar ýaly. Şo-da, ýok, şo şo 92-nji ýylda birinji gezek şol 350 müň ýeme dollar berildi-de Türkmenistana şol ýaňky bir nebidi akiden üçinmi ýa pagtasy üçinmi. Şony Nyýazow görüp şo birinji gezek dollary elinde saklap oturyşy, olam elinde titräp. Bi bärde edilýän o gürrüň, o pul o gaty ummasyz zat-a ol gazyň emesi müň kubometrini ýedi dollardan satyp oturan Nyýazow döwründe ol 350 million nähili ogurlyk bolup biljek? Men gaty haýran galýan. Döwletiň ähli şo döwür emesini baýlygyny üýşüreňde-de ýetjek däl, diňe pagta däl-ä ol. Bir bir aýdýan zatlaryny adamlaryň bir azajyk bir oýlanmagy gerek-dä, bir pikir etmegi gerek. Nirden alynýar bu sanlar? Öl asmandan alyp ýazmak bolmaz bu zatlar. Halmyrat, Halmyrat, birinjiden men naliçny pul bilen işlenýän ýerde hiç wagt o wezipede işlän adam däl. Ikinjiden Men professional pagtaçy, ýöne pagta satan ýerim ýok, ony bilenoklar. O o zatlar bilen nemeleri ýok, ýöne şulaň iň görmeýän zady bar-da, şony aýdyp bereýin. Biziň işlän döwrümizde ýaňky Türkmenistanyň agropromyşlennyý kompleks bir manat öndüren bolsa, şoň üstüne. Diňe biziň organ uprawleniýamyz 2 manat 70 köpük üstüne goşup 3 manat 70 köpük edip döwletiň içine girizilendir. Ähli şu biziň elimizde neme diýen 2 müň, 2,5 müň kärhana bar-da. Şolaň öndüren önümiň 2,7 esse diňe biziň goşandymyzdyr. Şony howadan ýasap goýduk şu taý. Şeý diýip düşünmeli-dä. Şo pul nä biziň öz şahsy pulumyzam bolup bilýärdi. Buň hemmejesiniň subutnamasy bardyr, hasap-kitaplaryny galdyryp görkezäýmelidir, okaýmalydyr, öwrenmelidir. Özem bizden soň bir ýyl, ýyl ýarym geçmäkän açlyk başlandyr, onnoňam gul bazary başlandyr. Şo zatlaryň üstüni ýapjak bolup bul adamlar şony göterip alyp gitdi diýýärler. Şol 94, 95-nji ýylda başlandy. Makaron, üwäp, un, un bolman neme, şonda çörek ýapylyp berlen döwür şo ýyllardy. Hawa. Hakykatdan hem şeýle. Boldy. Ondan näme kimiň işgäri ýa däl diýip soraýarlar-da. Şol informasiýa diňe KGB-nyň ýa myş-myş otdeliniň nemesi. Şoň üsti bilen goýberilýän neme. Ondan kimiň nirä işleýänini men özüm utanamsoň bilýän-dä. Ondan şo informasiýalar başga ýerden çykanok-da. Şo myş-myşyň nemesi, gaýnagy bir ýeri. Gaýnagy şo bizi ýok eden adam ýok etjek adamlaň nemesinden çykýada başga oda KGB KGBaňam şol bir uprawleniýesi barda. Buňam esasy nemesi ine Muhammet Nazarowdyr. Režissýory, awtory. Oňa kömekçisi Otuzowdyr. Hawa, Begmyrat Otuzow. Biziň men işim Moskwada. Şulaň kuratorstwosy esasynda näçe dana statýalar ýazylandyr. Ony kim ýazanlaryna çenli bilýäs biz olary. Ine, biz 25 ýyl halkyň duşmany bolduk, sizem 25 ýyl indi netijesini görüp otyrsyňyz, gedaý, millet gedaý. Hem şahsyýeti ýok, millet kimligi ýok diýen demede. Hem bilimi, sowady nola ýakyn, diňe bir gara güýç. Ine, biziň bahamyz şol, ine, professional nemäň nemesi, terezä mündüreňde. Buny görüp bilmeýän bolsaňyz, entägem düşünjäňiz hiç zada ýetmeýänligidir. Bu görünmez ýalak hiç zatdyr, ýöne görnüp duran zatdyr. Hawa, bizem bir ullakan neme däl welin, ýöne şu zatlary bilýän adamlaň birdik. Başga-da bilýän kändir welin, ýöne esasy şuň generatorydyr. Hawa, Biz aýrylansoň hemme orunbasarlary ýerindedi, ýaňky ministri ýerindedi. Düzedip gitseler bolmaýarmy? 25 ýylam pagta dekip ýörler. Ýöne düzelen zat ýokdur. Gitdigiçe daşak gidýändir. Hä, bundan aňrygam hasam erbet bolar. Indi Türkmenistan nädip düzeler diýýär-de. Onda şo soragam berýärler-de. Oň içine girmeli neme. Ýaňky Içine girmelisem, daşyna girip çykmalysam, hemmejesini ýaňky saçak, kuhnýa diýýär, mutfak. Ine, gyş gelýär. Şo açlyk barada gürrüň edipdik. Saçak göterýär şulaň hemmejesini. Hawa, siziň ýaňky rewolýusioner bolşuňyzam, beýleki bolşuňyzam Şondan güýçli bolanok, şo açlyk şulary göterýär. Olaryň gitjek ýeri ýok. O-da nä noýabrda, dekabrda, ýanwarda, fewralda, mart aýynda ine görersiňiz o ýagdaýy. Ine ýaşlaň prognozam şol, taýynlygam şoňa taýynlyk. Ondan öň nähili golagoýluk, bolagoýluk etjek bolsaňyzam ediň, ine görnüp dur. Gyýykbagyňyzam o-da görnüp dur, netijesem görnüp dur. Kim kimi owo. Şu wagt ine biz nägilek ýagdaýda? Ýaňky hökümetiň başyndaky oturanam biziň duşmanymyz. Hökümete barjak bolup ylgaşyp ýörenleňem biz duşmanymyz. Owo biz ýaşlar bilen. Owo näme işlejek bolup ýör, şoňa düşünmedik-de. Owo ýa ol iki duşman öz aralarynda dostmy ýa-da dost dälmi, o-da ne ullakan sorag alamaty. Ýöne döwlet gurluşy barada gürrüň edip bilýän ýeke adamam ýok. Şarlatan bir topar ne bilimi bar, ne sowady bar, sowatly ýalak bolup görnüp, şularyň hiç biri Onjuk Musaýewden neme däldir, oratorlyk nemesi. Şol döwlet nemesinde-de nol. Siz ony üýtgedip, oňa neme edeniňiz bilen üýtgär öýdýäň bu zatlar. O diktator problema däldir. Problema döwlet gurluşyndadyr. Halkyň düşünjesindedir. Şony taýynlaman siz müň sany Gurbangulyny üýtgedip goýuň. Gitdigiçe-de erbet bor. Bu Nyýazowdan erbetdir, indiki geljek mundanam erbet bor. Döwlet gurmalydyr. Esasy düýbi tutulmalydyr. Şo bolman hiç zat bolmasy mümkin däldir. Şuny bir ýerik ýazyp alyp goýuň. Ol ol beýle gygyrdy, bu beýle gygyrdy. Ýok. Bu döwlet gurluşynyň partiýasam bolýan däldir, syýasy nemesem bolýan däldir. Döwlet döwletdir. Bu fundamenti bolmalydyr. Ine, biz ýaşlar bilen şoň üstünde işleýäris. Ol galan siziň syýasy wakyrdyňyz, wukurdyňyz biziň nemämize bu daýadan girip beýleden çykyp gidýär. Özem degerem iki şaý tutmaýanyny görüp otyrys-da. Onnoňam döwlet gurluşy her bir çakallara, nemelege berler ýalak bir ýerde ýatan döwlet ýokdur, ýerde ýatan millet hem ýokdur. Hawa, sesi ýaňky çenesi gowy işleýän kim bolsa şo ýaňky neme bolmalymyşyn, ýaňky özlerini lider belleşip neme edip ýören. Döwleti akyl gurmalydyr. Siz ýalak çakallara deme gurdurjak milletem ýokdur, ýerde ýatan döwletem ýokdur. Meňä diýjek zatlam şu, Halmyrat, şu günlükçe. Oň yzyny ýetir diýseň ýetirer. E, sen-ä aýtdyň, indi gyra çekildiň, ertir ýene-de üstümizene tozan turzup başlar, ine, Sapar Yklym eý diýdi, Sapar Yklym beý diýdi. Bir ýöne indi bar zady aýtsaňam gaty görýärler-dä, Sapar aga. Gaty görse gaty ýerde otursyn Halmyrat. Duşup otyr. Men ýaňky pikir edýän zadymy aýdýan. Ýalňyş bolsa ýalňyş ýerini aýtsynlar. Hawa. Näme şu döwlet gurluşynda şu bolmasa başgaça bolýar diýip aýdyň. Ýa-da görkeziň bir döwleti, ine, şular ýaly döwlet gurluşy ýokdan iki sany çakal döwleti hawa bagtly edipdir diýlen ýeri bolsa görkeziň. Suwuň bar, hawa, ýeriň bar, topragyň bar, hawa, halkyň bar, ýerasty, ýerüsti baýlygyň bar, aç. Hawa, topragyň şora awy ýalak tozap ýatan topragyň bar. Ine, şu zatlary görmän, şu zatlara düşünmän siz döwleti nädip gurjak? Şu zatlara bir aklyňyzda, nemäňizde bir ýerinde geçýän ýeri barmy? Sapar aga, bu zatlaryň hemmesini, bu gymmatlyklaryň hemmejigini bu iki sany diktator primitiwläp goýdy. Indi diktator diýýäs, ol sistema şuny primitiw edip goýdy adamlara. Ine, diňe çörek bilen suwuňyz bolsa, indi Asmanyňyz dury gün gün çykyp dur. Haýsy döwletde gün çykanak? Haýsy döwletiň asmany elmydam bulaşyp dur? Diňe Türkmenistanda gün çykana. Şu şular ýaly zada şükür ediňde oturyň diýlip ine iki nesil üç nesil ýaly ylymsyz bilimsiz körzehin edip goýdular. Bularam indi näme etjegini bilenok. Ýöne Hudaýa şükür bar içinde ine ylymlysy bar, bilimlisi bar. Indi dünýäň dört tarapyna ine akyl ýetirip oturanlary bar Sapar aga. Beterem körzehin däl halkymyz. Ýöne gorkak damary bar, men o bilen razylaşýan. Hany ikimiziň deň-duşlarymyz bar-a, olaram ýurduň içinde ylymlysy bar, bilim alany bar. Bizden akyllysam bardyr içinde. Ýöne gaýrat ýok olara orta çykmaga. Näçe gezek aýtdyk, haýyş etdik. Geliň, ýok. Halmyrat, men seň bu zat nemeleriň bilen hiç ylalaşyp biljek adam däl. Hawa. Gorky bilen ýalan şo bir kategoriýadaky keseldir. Ýalanam şodur, gorkam şodur. Ene bulaň nemesi, köki şodur. Ine bir geň zat bardyr. Adamlar üns berenok-da buňa. Ýaňky birleşeliň, agzybir bolalyň diýip gygyryp ýören şwed görüpmidiň sen? Ýa norweg görüpmidiň? Ýok. Ýa fin görüpmidiň? Ýa-da nä Pribaltikadaky ne adamlar görüpmidiň? Birleşeliň, näme edeliň diýip, ýa nemis görüpmidiň şolar ýaly? Ýöne türkmen 250 ýyldan bäri birleşeliň, agzybir bolalyň diýip gygyryp ýörendir. Ýöne iň agzybir däl, iň birleşmeýän milletem şu türkmendir. Şuň sebäbini köküne bir seredip gördüňizmi Halmyrat? Hı? Buň sebäbi näme? Özem birleşeliň diýip gygyrýanlar. Ony baýdak edip neme edýändirler. Goşgy, aýdym ýazylýandyr, Magtymguly Pyragyň nemeleri. Şo taýdan başlaýandyr. 250 ýyldanam gowrak. Ýa bärlerde bir üýtgeşik bir zatlar ýatandyr. Ine şu wagtky birleşeliň diýip aýryşdyrýandyrlar. Agzybir bolalyň diýip aýryşdyrýandyrlar. Şo zatlar adamlar bir ýaňky kellelerine aýlanokmykan? Akyl bilen aptallygy ýa samsyklygy bir ýerik birleşdirip bir netije alyp bolarmy? Şoňa düşünenoklarmykan adamlar? Hü? Onuňam türkmen kümsükligi bardyr. Dili bir zat diýer, ýüregi başga zat diýendir. Onam ýöne birinji nemedenem barlap bolýandyr, görnüp durandyr. Onda-da ýüzüne padoş çeken ýalak, doňzuň hamy ýalak nemedir, gygyryp durandyr. Özlere birleşen. Olar dogry Sapar aga. Özem ne kümsük o dili bir zat diýendir, eli bir başga zat edýändir, o arkaňdan hereketi başgadyr. O samimiýet ýok ýerde adamlar bir neme stoluň başyna geçip oturmaz. Oturmalam däldir. Ol ol ýaňky ynam bolmadyk ýerde Saňa ynanar ýalak däl adam bilen sen nädip oturyp nämäni gürleşjek? Nämäň agzybirligi boljak, nämäň birleşigi boljak sen? Durşuň bilen ýalan, tezeňden tä nemäňe çenli. O beýniňem boş. Ana onam birleşmeli. O baýdaklary şu. Ýok, indi bar-da öz aralarynda birleşipdirler. Bagyşla Sapar aga, halkyň öňünde gürleşip otyrys. Öz aralarynda birleşipdirler. Indi şo birleşmäňiz bilen gidiberiň aňyrlygyna, öz işiňizi alyp baryň. Kim size päsgel berýär? Biz olara bir ýeke ýerde söz aýdamyz. Sapar aga, ediň öz işiňizi. Başda saýladylar, hany öňe tutdular Maksat Saparmyradow diýip. Ine biz ine şular ýaly koordinasionnyý sowet, ol meň ideýalarmy ogurlap özlerine goýdular, bolýar, olam hiç. Indi çykardyňyz, indi şol adam bilen boluberiň-de. Ýok, iki aý ýetirmän ony hany üstüne gara baryny ýükläp, ine ine bir-biri bilen beýdişip otyr. Indi ikimiz bir ýyl bäri mesawy gürrüň edip otyrys, halkyň öňünde öz tejribämiz, gören eşidenimizi, bilýän zadymyzy. Bolmaly zatlary başardygymyzdan we bildigimizden aýdyp otyrys. Şunam köp görýärler. Nämemiş, ine bular häkimiýeti basyp aljakmyş. Aý-ho, kim aljak häkimiýeti basyp? Akyl basyp alsyn häkimiýeti, ol başga gürrüň. Gujur-gaýrat basyp alsyn häkimiýeti, ol başga gürrüň. Biz biz hemmämiz-ä kölegede ýatjak, düýä münüp hataba bukjak, yzyndanam ine orta çykyp adamlar bilen gürleşmäni başarýan adamlara-da bedreläp hapa dökýärler. Onsoň bu nähili bolýar, biz nähili millet bolýas, onda seň ýaňky aýdan gürrüňe gelýär-de aýlanyp dolanyp. Onda ýalan bilen gorky ikisi bir ýerde bolsa, ikisem ýalan hem gorky. Onda nirde döwlet bolsun, nirde hökümet bolsun bizde? Neme Halmyrat samimi däl adam bilen samimi indi türkmençe söz ýokmuşyn. Wot ýa-ki iskrini däl adam bilen sandygy abat däl adam bilen diýeli-dä indi türkmençesi. O bir stoluň başyna geçip oturylýanam däldir, gürleşilýänem däldir, hiç bir iş edilýänem däldir. Salamlaşylýanam däldir ynanmaýan adamyň bilen seň ne işiň bar? Özüň ýalan bolsaň, sen bir ciddi nemeleň arasynda ne işiň bar? Sen özüňe bir seret. Onsoňam Sapar aga, şu şulaň hökümetiň oýnaýan oýnuny 30 ýyl bäri olar üýtgetmän oýnap otyrlar-da, ýöne her nesil bilen şol oýny gurnaýarlar. Düýbi ýalan. A şoňa biz indi görüp otyr, görüp, görüp, görmezimiz çykdy. Şuny halka düşündirjek bolýas, ol halkyň ýene serpigýär yza tarap. Olaň aýdýany dogry bolaýmasyn. Muň aýdýan bu gowy gürleýär, ol aýdýar, ho biz toýa baramzok, biz bagşy däl, ondan gowy aýdyp ýa saz çalar ýaly ýa aýdym aýdar ýaly. Biz o bir durmuşyň agysyny aňlap otyrys. Biziň watanymyz gidip barýar elimizden. Ikimizde-de şol taýda 200-300 sany bar atly göni özümize degişli dogan-garyndaş. Olaram ejir çekip ýatyr-a, diňe halk däl-ä. Halmyrat, biz halk bilen işimiz ýok, topragymyz, biziň ýerimiz, topragymyz, biz şo taýynyň aladasyny edýäs. Watanymyz şol. Dogry. Üstündäki adamlar ýaňky öz bilenini etsinler. Olar bilen biziň işimizem ýok, nemämizem ýok. Biz bilýän zadymyzy edýäs. Biz şo topragy arassalajak şu şakallardan şo toprakda şulaň namy nyşany galmaz ýala etjek. Biziň maksadymyz şol. Biziň ol sen kim bol, ol oňa işleýäňmi, buňa işleýäňmi, o zatlaram biziň nemämizde. Toprak. Biziň topragymyz şo taý. Siz ýalak ýa oturan şu çakallar ýalak siziň şolardan üýtgeşik ýeriňiz ýok, onam ýüzüňize aýdýan. Her biriňiz. Sen ýaňky Gurban geldimi, Gurbangulymy? Näçe gygyrýan bolsaň, neme edýänem bolsaň, sen şondan üýtgeşik bir gram ýeriň ýok, bolmaga mümkinçiligiňem ýok. Sebäbi o şondan üýtgeşik potensialyňam ýok. Ol demek Türkmenistanyň duşmany o ýeke bir diktator däldir. Biz özümizdir. Öz içki nemämizdir. Ýa düşünjämizdir. Şu amlygymyz, namlygymyz, düşünjeligimiz, pesligimiz, onnoňam ýiten kimligimiz, messepsizligimiz, binamyslygymyz soňy soňy gidýändir bu. Biz ilki bilen bir öz nemämizi, şahsyýetimizi dikeltmämiz gerek. Onam indi täze nesilden, siziň çagalaňyzdan Owa, sizden bir wagt biz elimizi nemämizi sowatdyk. Ine, ýaş nesili, şoň üçin biz bilim sistemasyny orta goýup neme edýäs. Iň uly nemämizem şodur. Indiki nesili ýetişdirmek üçin. Biz özümiziň nähilek derejede bolandygymyzy özümiz düşünmämiz gerek. Dogry. Biz boş. O şo bizem şoň içine girýäs. Biz a birini kemsitjek bolup aýdamzok. Bizem şony edip bilmedik bolsak, şol siz ýalak, bizem şo milletiň nemesi. Ýöne bir tapawudymyz biz nämäň bolanyna düşünýäs. O sebäbine düşünýäs. O sizden biraz irräk düşündik. O şonam aýtdyk. Onam etmediler, şu güne geldiler. Ol görünmez ýalak, bilinmez ýalak zadam däl. Ol biraz nemäň bolsa o zatlar görünip durar zat. Şony aýtmaga neslimiziň gaýraty çatmady Sapar aga. Aýtmaga etmäge-de. Ýaşymyz sowunda men utanýas, menem edýäs. Kim şuňa närza ýeri bar bolsa çyksyn dan aýtsyn, ýok biz şuny ine gahrymanlarça şeýtdik welin bu beýle boldy neme etmedi diýip. Bir arka duran adam bolmady o taýda ýurduň içi görýäňä özüň bolan zatlary. Bilýärsiň Sapar aga. Halmyrat halk duşmany 25 ýyl stažly halk duşmany. Hawa. Daşlap öldürmeli diýdiler. Ine şol güni tribuna çykaryp. Aýtdylar o zatlar bar. Näme üçin indi bilip bilmezlige salýarlar. Şu zatlardan başlanmaly. Ine biziň halk bolşumyz şol. Ýa syýasy tussaglary daşyna çykarmaly diýip, indi o köpüsi bize degişli bolansoň biz neme edip ýörmäli, öz agyrymyzy gygyryp ýören ýalak. Ol neme etmese biri diýenok. Olar ýok ýalak neme diýerler. Elinde emel barka-da üzeňňiňden ýedi gezek geçýär.